Prezident Duşanbede geçirilen suwly maslahaty gatnaşýar synçylar daşky gurşuwy aladaly garaýar. Şuň 20-nji iýuny prezident Berdimuhammedow Täjikistana iş saparyny amala aşyryp, onu dowamyny durnukly ötüş üçin suwatly halkara maslahaty gatnaşýar diýip TDH habar berýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetynyň Aşgabatda Merkez Aziýada howanyň üýtgümegi bilen bagly tehnologiýalar boýunça sebit merkezini açmak, BMG-nyň araly halas etmek boýunça strategiýasyny şeýledi. BMG-nyň suw strategiýasyny taýýarlamak boýunça türkmen resmiýetleriniň teklipleriniň bardygy ma'lum edilýär. Ýöne teklipleriň mazmuny aýdynlaşdyrylmaýar. Türkmen prezidentiniň suw bilen bagly halkara maslahaty gatnaşýan wagty ýerli synçylar Türkmenistanyň aralyň halas edilmegi, suwun rejeli ulanmagy we daşky gurşuwyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi barada iş ýüzünde edilýän işleriň ýabygorudygyny aýdýarlar. Aşgabatly synçy Mamurat Bugaýew hususan araly halas etmek boýunça türkmen tarapynyň halkara maslahat geçirmekden başga iş ýüzünde bitirýän işleriniň ujuýupsuzlygyny anyk mysallary bilen belläp geçdi. Geçirilen maslahatyň öňüne de halkara maslahat diýilen bir epitet goşmagam ýoňmurly fonksiyonyň kynlykdy. Ýöne edilýän iş görýän okşar ýokun bolmasyny araly halas etmek boýunça şu bütün dünýä boýunça döredilen komplekse işine 17-nji 19-njy ýyllarda Türkmenistan ýolbaşçylygy diýip Bugaýew belledi. Şu nukly nazardan çemeleşlerini hususan Türkmenistanyň aňry çägi işleriň edilmeli diýileni ýytan synçy, bu komitetiň düzümine diňe bir aral basseýnine ýerleşýän döwletleriň näleýsem dünýäniň senagy taýdan ösen ýurtlarynyň ömgirýänligini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen medeniýeti araly halas etmek boýunça Aşgabatda geçirilýän duşuşlukları ýygy-ýygydan üntü çekýär. Ýöne Aşgabatly synçynyň aýtmagyna görä bu tibiği betpagçylyga garşy görüşmekde Türkmenistanyna döredilen nugaýdylan ýürüýte komitetiň alyp barýan işleri düýpli çäkli bolmagyna galýar. Türkmenistanyň özüne araly halas etmek boýunça ýürüýte komitet işleýär. Ulumlar akademiýasynda bir otaw berdiler şu komitete. Onda jem 3 tane işgäri bar. Şu bir otawda oturan başlyk kendi ýerine ýetirdi. Şulardan üstüni kendi sekreter maşynysty. Ine şu araly halas etmek boýunça Türkmenistanyň uly işlerini paralýadýan şu 3 adamda da oturdy. Diýip synçy iş ýüzüne alınıp barýan işler boýunça maglumat berdi. Döwlet mediýasy prezident Berdimuhammedowyň Täjikistana geçirilýän durnukly ötüş üçin suwatly halkara maslahaty gatnaşmagyny Türkmenistanyň BMG-nyň araly halas etmegiň halkara gatnaşynyň we beýleki awraýly uramalaryň çäklerini gün tertibiniň wajyp meseleleri boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ählumumy durnukly ötüşiň bähbitlerini suw serişdelerinden rejeli peýdalamak ulgamyny tejribe alışmaga taýýardygynyň nowatdaky suwtnamasydyr diýip düşünýär. Türkmen medeniýeti ýurtda ekologiýa howpsuzlygyny gazanmak ugrunda da netijeli işleriň alınıp barýanyny öňe sürýär. Ýöne ýerli synçy daşky gurşuwyň ýyl-ýyldan ýaramazlaşýanyny, bina edilýän önümçülük deskalarynyň zawodlaryň ekologiýa howpsuzlygy gödeginde tutulmadan gurulyp işledilýändigini aýtdy. Ekologiya hakkında da edilýän owozun gururun kanunu amal edilýän işam. Adam adak bolýar ya boýnet bolýar. Siyah makalıp bilen ýa-da berilýän zawun görkezleri. Ýöne teýýatyň özüni arlap bolany. Neferem kasby dengine kışlamagy edýän kuşlaryň görnüşen fonksiyonyny juda agyrly. Diýip synçy belledi. Berdimuhammedowyň Täjikistana edýän saparynyň dowamyny iki taraplaryň duşuşluklaryň geçirilmegine garaşylýany habar berilýär.